Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşmede men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda Polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri awtoulaglaryň yzky oturgyçlarynyň gapdalyndaky ildirgiçlerden egin-eşikleri asan sürüjileri saklap, olara 50 manat möçberinde jerime salyp başladylar. Azatlygyň ýerli çeşmeleriniň tassyklamagyna görä mundan öň goňşy etrapdyr welaýatlary iş saparyna ýa-da toýa barýan awtoulag sürüjileri we ondaky beýleki ýolagçylar egin-eşikleri ýyrt bolmady ýaly olary oturgyçlaryň gapdalyndaky ildirgiçlerden asyp bilýärdiler. Emma bu tejribe geçen hepdäniň ilkinji günlerinden başlap güýje girdilen täze talap esasynda gadagan edildi. Şu şäher içinde mesela şäheriň başynda bir etrafary bir welaýatlary ýollanmary ýa-da tapawdy ýok paklaýarlar. Şimdi näme üçin şuraya asbarýany destine aýryň diýerler. Sürüjiler ýa-da olmasa şol awtolagda barýan ýolagçylar närabelik bildirip ona ähli bir awtolag zawoddan çykarylanyň bir egin-eşik asmak üçin ýörüýte asgyçlar gözüňe tuturyp biz şondan çykandyk, atyap diýsek ýok, üst-başyňa seretsek bolsaň başga ýerde seret, ýöne maşynyň ýörüýten etdilen asgyçlaryndan egin-eşikleri ildirilen penjekleri, koýnaklary asmak, gadagan newony aýrylmagy talap edýärler. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmyrat Bugaýew awtoulag sürüjileriniň ençemesine salgylanyp görüň berdi. Onuň sözüne görä adatça polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri sürüjileri awtoulagyň salonundaky ýörüýte niýetlenen ildirgiçlerden egin-eşikleri asmagyň gadagan edilýändigi baradaky resmi karary görkezmegi reddedip desine pul jerimesini ýazýarlar. Ýolagçylar awtoinspeksiýanyň işgärlerinden şoň asmaklygynyň gadaganlygy hakynda bir kabul edilen karary görkezdiýseler, olar şo karar men aýdanymda siz üçin kanuny destine özleriniň şol ýan sumkalaryna ýapyşýarlar, şoňsundan şo ýan sumkalaryndan jerime ýazylýan protokollary çykaryp destine wakany resmileşdirip awtoinspektoryň beren görkezmesine boyun egmedik adam hökmüne 50 manat möçberinde jerime salýarlar. Adamlar biýala şu taýda jerimeni tölemeli bolýarlar. Dip Bugaýew belleýär. Şeýle dol polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň awtoulagyň salonundaky ýörüýte ildirgiçden egin-eşikleri asan sürüjilere ýazýan jerime kagydynda hem köçe ýol hereketiniň düzgünini berjaý etmänligi üçin diýilip kesitleme berilýändigini sözüniň üstüne goşdy. Ýerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä bu girdilen täze talap ýa-da onuň sebäpleri barada öňünden metbuatda we radio telewiziýada ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmedi. Bu barada Azatlyk radiosuna degişli türkmen häkimetlerinden hem kommentari almak başartmady. Billäp geçsek bu soňky bir aýyň dowamında türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtoulag eýlerine garşy girdilen çäklendirmeleriň ikincisidir. Şu ýylyň oktyabr aýynyň ahirinde güýje girdilen talaba laýyklykda ýurtda awtoulaglarda doğa bagjaklary, alajalary ýa-da käbir ýazylar ýazylan tumorlar asmak gadagan edilip, bu düzgüni bozan sürüjilere 50 manat möçberine pul jerimesi salynyp başlandy. 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen häkimetleri hususy awtoulag eýelerinden öz ulaglarynyň aýnalaryna hatda öndürjü zawod tarapyndan ýerleşdirilen garankyra diýen ýörüýte plyonkalary, gara disklary, spoilerlary aýyrmagy talap etdiler. 2015-nji ýylda bolsa gara renkli maşinlary ýurda getirmäge düýbünden gadagançylyk girdildi. Şeýle-de şol ýylda airbags ýagny howpsuzlyk ýasagy bolmadyk awtoulaglary hem ýurda goýbermek gadagan edildi. Sözümizde jemläp aýtsak, türkmen häkimetleri ýokarky ulag gadagançylyklar barada ilaty düşündürüş bermän gelýärler. Bu gadagançylyklar hakynda ýurdun metbuatynda hem häzirlikçe mesele gozulmaýar.